Pakistan topukdan iveriljek gadyň nurkyny peseltmek üçin täzeden gepleşýän wagty ýurdun senatynyň başlygy türkmen elçisi bilen duşuşdy. Penşenbe güni Türkmenistanyň Pakistandaky adatdan daşary we dolu ýaly elçisi Atajan Mevlamow Pakistan senatynyň başlygy Muhammad Sadiq Sanjrani bilen duşuşdy. Bu duşuşyk Pakistanyň türkmen gadynyň bakatyny peseltmek üçin edýän täze tagallalarynyň fonuna geçirilýär. Pakistan radiosynyň habaryna görä duşuşygyň dowamyna Sanjrani Türkmenistan bilen Pakistanyň arasyny ykdysady pudoklarda gatnaşyklary ösdürmegiň möhümdigini belledi. Şeýle dol iki ýurdun parlament wekilleriniň arasynda da gatnaşyklary ýoly goýmagy gyzyklanma bildirdi. Türkmenistan Pakistan üçin wajyp diýip Pakistan medeniýeti senatynyň başlygynyň sözlerini getirýär. Islamabad halkara geçirjiginiň öz çäginden geçýän böleginiň gurulşygyny başlamazdan odal gadyň bakasynyň arzanladylmagyny talap edýär. Muny Pakistanyň medeniýeti habar berýär. Çarşamba güni Pakistan Türkmenistandan alınjak gadyň nurkyny peseltmek hakynda gepleşiklere başlamak üçin 5 agdaly komitet töretdi. Bu karar häkimetler türkmen gadynyň Katardan we beýleki ýurtlardan satyn alynýan suwuklandyrylan gada garanyna has gymmat düşýänligi barada netije gelenlerinden soň kabul edildi diýip Dawn neşri ýazýar. Pakistan resmiýetleriniň sözlerine görä eger topuk durmuşa geçirilse we gad häzirki belenen bahasyndan satylsa bu Pakistana Katardan we beýleki ýurtlardan el ýeterli bolan suwuklandyrylan gazydan 5-10% gymmada düşer. Habara görä Aşgabat bilen Islamabad fevralda gazyň bahasyny gepleşmek boýunça ulalaşdy. Mundan odul Pakistan halkara gaz geçirji bilen bagly Owganystanyň howpsuzlyk şertlerini alada bildirip Türkmenistanyň kepillik sorapdy. Oktýabrda Dünýä Ýüz neşri gaz geçirji işe girenden soň onuň Owganystanyň geçýän böleginde islenlik ýykynçylyk ýüze çykan halatyna Pakistanyň üst aşyr gaz itkisiniň öwredini Türkmenistanyň dolmagy razy bolanyny habar beripdi. Beýlek tarapdan Hindi medeniýetine görä türkmen gadynyň bahasy Hindistana da gymmada düşýär. Maglumata görä Hindistan türkmen gadynyň 1000 kub metrini $350 satyn almaly bolar. 9-njy ýanwarda Pakistanyň Dawn neşri gadyň bahasyny peseltmek boýunça Hindistanyň hem türkmen häkimetlerine hat uradanlygyny habar berdi. Bu aralykda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow döwlet daşary ykdysady iş bankyna topuk taslamasyny maliýeleşdirmek üçin Saud ösüş hanasy bilen ulalaşmagy ygtyýar berdi. Bu karara prezident 9-njy ýanwarda gol çekdi.